Ukrayn güýçleri sany we ýarag taýdan Rus goşunundan az bolsa-da, Severodonetskde henizem garşylyk görkezýär diýip prezident Volodymyr Zelenski aýtdy. Olar köp, olar has güýçlü. Ýöne bizde bu ugur boýunça görüşmek üçin ähli mümkinçilik bar diýip Zelenski aýtdy. Ol öýme-öý barýan uruşyň we Ruslaryň uruşdan tutma okatyşlarynyň Severodonetsk we Lysychansk şäherlerini ölü şäherlere öwrendigini aýtdy. Henizem Ukraynlaryň elinde bolan bu iki strategik şäher ele geçirilse Ukraynanyň gündogorundaky Lugansk sevti tutuşluğuna Ruslara geçer. Geçen hepde Ruslaryň Severodonetskiň 50 kilometr gün ortasyna ýerleşen Popasna tarap ilerlemesi togtut diýip Britaniýanyň Gorunmak ministrligi 7-nji iýulyna beren gündelik aňtaw hasabatyny aýtdy. Eger Moskwa özüniň Donetsk oblastyna gödäwçilik etmek syýasy maksadyna tarap üstünlik we öňügdüşlik gazanmak istese, Izyumdaky Popasnada ýa-da Demirgazyk Severodonetskde tas hökmanyň ýaly uly üstünlik gazanmaly bolar diýip hasabat aýtdy. Zelenski 6-njy iýulynyň giýjek çykyşyna Zaporojýede howply ýagdaýyň döränligini aýtdy. Ol ýerde Rus goşuny Sevit'in esas şäherini ele geçirmäge niýetlenýär. Gapdaldan Severodonetskde gödäwçiligi ele geçirmek ugruna söwüşýär. Duşman Zaporojýe şäherini basyp almak isleýär diýip Zelenski 6-njy iýulyny metbuat ýygnagyna aýtdy. Ukrainanyň ýaragly güýçläriniň baş ştaby Rus goşunlarynyň Zaporojye ugru boýunça güýçlenýändigini aýtdy. Käbir bölekleri ýam Russiýa tarapyndan alynan Zaporojye Seviti günorta günnäger Ukrainanyň iň bir senagatdaşan Sevitleriniň biridir. Ol ýerde Ýewropanyň iň iri atom elektrik stansiýasy bar. Şeýle-de Zelenski günnäger Ukrainanyň Donetsk we Lugansk Sevitlerini Ruslar tarapyndan Mariupolyň Azovstal polot zawodyna saklanan 2500-den gowrak tutsagyň bolmagynyň mümkinligini aýtdy. Zelenski Ruslaryň bu tutsaklar babatdaky niýetleriniň ýygyderli öwüsip durýanyny aýtdy. Donetskdäki Moskwa goldowly separatist resmiler käbir Azovstal gowragçylaryny suud etmek barada gurrun etdiler. Bu aralykda Associated Press Azovstal'ın gabawyny öldürilen onlarça Ukrayn söwüşçisiniň cesetleriniň Rus güýçleri tarapyndan Ukraina gaýtarylyp berilendigini aýtdy. Ukrayn hökümeti cesetleri anyklamak işlerini oglan etmedi. Rus resmileri kommentari bermedi. Ýöne zawodda öldürilen eskerleriň garyndaşlary bu prosesi Associated Press'e gurrun berdi. Mariupol ýaşaýjylary beterleşen ýiti azyk we suw ýetmezçiligi bilen barha ýaramadlaşan humanitar krizise duçar bolýarlar. Ukrainanyň bir resmisi 6-njy iýulyna cesetleriň we zibilleriň zaýlanmagynyň холера keseliniň döremegine getirendigini we tutuş şäheri karantina iterendigini aýtdy. Biz şäheriň ýapylanyny görýäris diýip şäher häkiminiň geňeşçisi Petro Andriuschenko köpçüliklerini habar berişleri işlerini aýtdy. Zelenski öz ýurdunyň söwüş zerarly petiklenen Gara deňiz portlarynyň garla daşıyan gemleriň çypmagyna ruhsat berjek howpsuz geçirgileriň döredilmegine umyt bildirýändigini aýtdy. Ukraina garla daşıyan Ukrain gemleriniň howpsuzlyk kepillikleri üçin Türkiýe we Britaniýa bilen gepleşip geçirýär diýip ol aýtdy. Howpsuz geçirgäniň bolmagy ol ýa-da beýleki ýurdun flotunyň garly berilmegini üpçün etmegi biziň üçin wajyp diýip Zelenski aýtdy. Garly eksporty New Yorkda Birleşen Milletler Uramasının Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatyny hem gün tertibine getirildi. Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Charles Michel Kreml global azyk krizisi wehimini aýplady. Michel Geňeşiň 6-njy iýulyndaky ýygnagyny Russiýanyň elçisi Vasily Nebenza ýüzlenip özüniň bir näçe hepdedir Ukrainanyň Odessa portuny Russiýanyň Gara deňizdäki söwüş gemleri sebäpli milyonlarça tonna dänäniň we buğdaýyň konteynerlerde we gemlerde öňüniň baglanýanyny görendigini aýtdy. Onun sözlerini Benza'nın meclisi terk etmeye getirdi.